Ben bir yıl boldy spiralymı aldyryp, doguşa tayarlanyp başlanama her hili ginekologlaryna baryp gördüm. Keyin ahyry bir ginekolog aýtdy, "Kistaň bar, kistaňy almasak boýuňa kamydy" dedi. Keyin operasiýadan korkup, ýaşulym aýtdy, "Başga bir doktor ýana baryp görýärmi" dedi ki, özüm Tursunaý doktoruny Instagramda küzet ededim. Men aýtdym, "Şu doktor ýana baryň meni" dedim. Keyin Tursunaý doktor ýana gelsek, doktor aýtdy, "Hiçem ýalgan gep" dedi. "Kista bilenem boýuňa kalady" dediler. Keyin "Halasaň ferzendleriň dolup ondan kaldyrsaňam bolady kistaň" dediler. Huda halasa keyinki safar dep meni söwündirip bir nazначение ýazyp berdiler. Keyin köňüllep gitdim, ukullarny alyp almyn, haýyz wagtym ötüp gitdi. Keyin kütdim. Belkim geçe kalyp gejekdi dedim daha. Keyin doktor ýana SMS ýazdym Instagramdan. Doktor aýtdy, "Test taşap gördüňmi" dediler. "Ýok" dedim. "Taşagany" dediler. Taşasam çykyp durdy. Keyin doktor aýtdy, "Oh, maladys, täbriklimen, gelme ýana göreke" dediler. Şu bilen söwünüp geldim, uzyam düşmedim, korkup. Ina bugün özleri uzyatdy. Hudağa şükür ýeňgilik bar eken, dym söwündüm, indi işandym. İşanmy ýürüdimden, toksikoz ne, hiç kanday alamat ýok dep durýardymdan. Hakykatdan boýba kapmaken, test aldamapmaken diýe fikirler bar edi mende. Doktora rahmet, katta rahmet, sebepçi boldylar. Şuňy kuwançyma rahmet.